Türkmenistan imamlar Gurban bayramynyň öňe sürýäsine ýurtda dowam edýän etgitçiligiň fonunda meçitlere barýan adamlaryň arasyna gurbanlyk öldürmegiň farz däldigini wagt edýärler. Bu aralykda häkimetler käbir sebäplerde bayrama niýetlenip gurnulan hiňillikleri söküp başlady. Gurban bayramy türkmen halkynyň arasyna öňden gelýän däpde suwlaryň hataryny milli bayramçylyklaryň biri hökmüne belenip geçilýär we gurby çatan adamlar gurbanlyk hökmüne köplenç mal öldürüp, goýun geçi sygyr öküdýärdi, düýe soýup sadaka berýär. Şol bir wagtda gurbanlyk belýän beýleki käbir halklardan tapawutlykda hususan türkmen ýaşlarynyň arasyna hiňillikde uçmak däwe asyrlar boýy saklanyp gelýär. Ýöne ýurtda inne ençeme aýbary dowam edýän etgitçiligi gurbanlyk soýmak däpleriniň amal edilmegini çäklendirip başlady. Berse de häkimetler öňden gelýän hiňillikde uçmak däplerine gaýtadan garap başlady. Balkyn vilayatynyň Türkmenbaşy trawynyň imamy geçen Anuny Meçidi baran jemaaty Gurban bayramynda mal öldürmeň hukmany talap bolmandygyny, onuň farz däldigini wagt etdi. Diýip Balkyn vilayatynyň bir näçe ýaşaýjy Sadat radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şeýle wagt nesihat işleri ýurt boýunça et we et önümleriniň bahalarynyň ýergiderli ýoklanýan pursatlaryna gawat genýär. Şu günler Günbatar vilayatynyň bazarlaryna 1 kilogram goýun eti 90 manat, sygyr eti 105 manat diýip alyjylar aýdýar. Gurban bayramynyň anyk senesi Türkmenistan prezidentiň fermany bilen kesiplenýär. Şu ýyl bu bayramyň iýun aýynyň 1-nji hepdesiniň ahyrlaryna gawat gelmegine garaşlýar. Meçitlerde bat verilen wagtlaryň fonuna Balkyn vilayatyna radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ýerli ýaşaýjylaryň bir näçesi halk arasyna hakykatdan gurby çatmasa da karz pul alyp mal satyn alyp gurbanlyk öldürmäge çalışýan adamlary ýygy-ýygydan duş gelse bolýanyny aýdýarlar. Din ruhanlary Günbatar sebäpde görnüşinden şu mesele hem çyra tutmaga çalışýan ýaly bolup görünýär. Türkmenistana soňky bir näçe aý bäri etüpçünçiliginiň ýagdaýy hasy yaramazlaşdy, bahalar ýergiderli gymmatlanýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy 11-nji maýda Lewap vilayatynyň administrativ merkezi bolan Türkmenabaş şäherine sygyr etiniň bahasynyň 90 manada çykanyny habar berdi. Şonu bu baha Türkmenistanyň etiň bahasy boýunça täze rekord hökmüne hasaba alınıpdy. Ýöne Balkyn vilayatyna täze bahalar bu rekordy täzeledi. Günbatar sebäpde imamlardan daşary häkimlik resmileri we beýleki käbir jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri hem ýylat arasyna halk maslahatlaryny geçirip bayramçylykda adamlary tyşytly bolmagy hem de zaýatçylygyň öňüne almagy çagyrýarlar. Kärdesler arkalysygynyň Balkyn vilayat bölüminiň başlygy isgärler bilen duşup geçirip Gurban bayramynda mal öldürmezligi tawsyrdy. Diýip bir ýerli ýaşaýjy aýdýar. Yerli häkimligiň bir sowda resmi Sadat radiosynyň habarçysy bilen anonim söhbetdeşikde Gurban bayramyna köpçüliklerin berilýän gurbanlyk sadakalarynyň arasyna etiň bahasynyň 15 göterimçemesi gymmatlamagyna garaşlýanyny aýdýar. Resmiler mundan ozal geçirilen ýapyk barlyklara salgynanyp Gurban bayramynyň ýyly her ýyl ýurdun döle sebäplerine et daýatçylygynyň hasaba alynýanyny aýdýarlar we bu ýagdaýa her bir maşgaranyň gurbanlyk soýmaga ürjetmeginiň sebäp bolýanyny belläýärler. Azatlyk radiosu bu maglumatlar boýunça ýerli häkimliklerden, meçitleriň imamlaryndan, galberse de Balkyn vilayat kärdesler arkalaşygynyň resmi tesbir alyp bilmeýär. Bir tarapda imamlar etgitçiligiň fonunda hemmeleri gurbanlyk soýmagyň farz däldigini düşündirýär. Beýleki tarapdan häkimetler mallaryň köpçüliklerin soýulmagyny azaltmak arkaly zaýatçylygyň öňüne geçmäge çalışýar. Din alymlaryna görä gurbanlyk soýmak sünni islamyň Hanefi mezhebine görä wajyp hasaplanýar. Şafii mezhebine görä bolsa sünnet hasaplanýar. Ulamalar islam dinine eýerýän adamlar üçin wajyp we sünnet hasaplanýan ibadatlaryň farz ibadatlar ýaly hökmany talap däldigini aýdýarlar. Bu aralykda paýtat Aşgabatyň käbir ýaşaýyş toplumlaryna häkimetler husus hojalyklar tarapyndan gurnulan hiňillikleriň sökülmegini talap edýär. Bir näçe hojalyk öz aralaryna pul toplap Gurban bayramyna köpçülik bolup uçar ýaly hiňillik gurdurypdy. Ýöne häkimetler munyň sökülmegini talap edýär. Diýip bir paýtat ýaşaýjy Sadat radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Uly ýaşly beýleki bir ýaşaýjy Sadat radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde garaşdyrlyk gazanmaly bäri ýurtda şeýle bayramlaryň rahat bellenilmegine ruhsat berilip gelinýändigini, ýöne Sowetler döwründe Gurban bayramyna hiňillik uçmaga da ruhsat berilmändigini ýatlady. Häzir ýene Sowetler döwründe ýaly gadagançylyklar gaýtadan güýçlenip başlaýan çemeli. Diýip ýaşly aýtdy. Häkimetler ýylatyň bayramçylyk täplerini gatışmak bilen ýurtda kimin hojaýynlygyny adamlaryň gözüne basyp görkezjek bolýar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosu paýtatda käbir husus hiňillikleriň häkimetler tarapyndan gopardylmagy barada şäher häkimliginiň resmi tesbir alyp bilmeýär. Tomsky din jalş mewsumynyň golaýlamagy bilen
Türkmen häkimetleri çağalary, yetkinjekleri suw helakçylygynyň gorama urunu edýän tagallalaryny güýçlendirip başladylar. Ýöne beýle kurlarda bolşýaly bu meselede hem aýdymlyk ýok we bir gödäwçilik. Döwlet senzurasy astyny işleýän jurnalistler derýalarda, içerki ýaplarda gark bolýan ýaşlar barada açyk maglumat berip bilmeýär. Şol wagtda häkimetleriň her ýyl tomus düşündürşi işlerini geçirmegi bu meseleniň ne derejede çynlykaydygyny işaret edýär. Türkmenawat şäheriniň polisiýa işgärleri şu günler mektep muallimlerinden düşündürşi işlerini geçirmeklerini, çağalara şäher çägindäki ýaplarda we aryklarda suwa düşmelik barada bir tawşyryk bermeklerini talap edýärler diýip şäher polisiýasyndaky çeşme aýtdy. Onun sözlerine göre hakykatda bu iş degişli düşündürşi işlerinin geçirilmegi vilayet polisiýasynyň yetkinjekler bilen iş salışýan işgärleriniň wezipesi bolup, olar öz wezipe borçlary üçin aýlyk alýarlar. Şol wagtda da etmeli işlerini etmän oturan ýerlerinden jaň edip öz işlerini muallimlaryň üstüne ýükleýärler. Baýdylýanlary anonimlik şertine uğurlaşan muallimler hem tasdik etdi. Türkmenawat şäheriniň 10-nji mektebiniň mualliminiň Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtmagyna görä, degişli etrapça jogap berýän polisiýa işgäri golaýda mektep direktoruny jaň edip muallimlaryň okuwçylar bilen düşündürşi işlerini geçmeklerini tawşyrdy. Mektepler aslında baş bilim müdürlüğünün we vilayet häkimliginiň görkezmeleri aslında işleýär. Polisiýa işgärleriniň jaň edip mugallimlara öz etmeli işlerini buýurmagy haky ýok. Mugallimyň öz iş hem ýetik Dip anonimlik şertine gurlaşan pedagog kardeşlerinin bu ýagdaýdan nägileligini bildirdi. Söwüt merkeziniň çägini bir näçe ýap we aryk bolup mektep okuwçylary Tomsun joglaly günlerini köplenç şäheriň 3-nji kwartaly bilen 2-nji etrapçasyny kesip geçýän. İl arasynda beş aryk diýilip atlandyrylýan ulu arykda zaton ilýän ýapdy. Derýaçylar etrapçasyny kesip geçýän Amy derýa akabasyny suwa düşýärler. Bu ýaplaryň aryklaryň oýunyny suwa düşmek gadagan diýen ýazgylar bolup, olar öňkü ýyllarda gark bolan cesetleri sudan tapılan yaş çağalaryň pazygaly akwalyny ýatladýar. Emma sugunlar gelenini ol ýazgylary seredýän çağı ýok diýip Azatlygyň söhbetdeşleri aýdýar. May aýynyň ortalaryndan başlap howanyň temperaturasy 35 gradusdan geçenden soň adatça bu aryklaryň ýanynda polisiýa işgärleri gödükçiligi goýulýar. Emma howa ysy bolan soň patrol günüň asagynda durmaly ýerinde durmak itilemeýär we çağalar bu ýagdaýdan peýdalanyp düşmesi ýerde suwa düşýärler. Dip şäher polisiýasyndaky çeşme aýtdy. Aryklarda, ýaplarda suwa düşen çağalaryň aglabasy eli ýuka maskalalardan. Olar Tomsun ysysynda diňe seýdip ýaplaryň boýunda dinzalýar. Gurply maskalaryň çağalary kurortlara gidýär. Bu biçäreleri bolsa Tomsuny işleýärler. Dip radionyň söhbetdeşi çağalar baradaky aladanyň ykdysat tarapyna hem üns çekdi. Bir tarap Türkmenistan köçesiniň uğrunaky stadionuny Kastanowada, Niýazow köçesindäki suw toplumy sport merkezini ýörüýte suw howdanlary bar. Emma olar hemme çağ üçin eliterlerle adatlyk bilen gurlaşan yetkinjekler, enatalar aýdýarlar. Kastanowadaky stadionyň basseýniň bir sagadynyň bahasy 10 manat ýanyň bilen pasportyň ýa-da metr käňi dogry şakyna şahadatnama eltmeli. Iň gowsy araga ýa-da zatony gidenimiz gowy. Dip 10-nji mektebiň 6-njy sınıf okuwçysy aýtdy. 10-nji mektebiň 9-njy klas okuwçysynyň tasdiklamagyna görä, çağalaryň din jalmaklary meselesinde deňlik ýok. Wezipeli adamlar ýa-da güýje daralarynyň işgärleri olaryň tanışlary üçin el ýeterli bolan basseýn ýöneki adamlaryň çağalaryna ýetmeýär. Suw toplumuna ýöne barıp suwa düşüp bolanok, ol ýerde ýürüýte sport toparlaryna ýazylmaly. Emma başlyklar we olaryň tanışlary arkaň içine girip basseýnde suwa düşýärler, keyip çekýärler. Türkmenistanyň döwlet eýçiliginiň metduaty her ýylyň Tomsuny çağalaryň gowy diň jalmaklary, saglyklaryny berkitmekler üçin ähli mümkinçiligiň döredilýändigini habar berýär. Emma bi Ýewropada ýaşaýan öňkü pedagogyň pikirçe, Sowet döwründen bäri lenj edilen propaganda, mektep muallimleri öz gedeklerini her okuw ýylynyň ahyryny okuwçylara düşündürüş işi hökmünde degişli temalardan diktant ýazdyrýarlar. Emma bi
meseleni çözmeýär. Häkimetler, medduat, çağalar we tomusky diýin çalyş mewsumi meselesine täzeçe beýleki ýurtlardaky gowy tejribeler esasynda has jogapkarçylykly çemeleşmelip öňkü dil edebiýat muallimi azatlyk bilen telefon gurrungyny aýtdy. Kiýew bilen Moskwanyň arasynda 3 ýylda geçirilen ilkinji gün parahatçylyk gepleşikleri we ABŞ-nyň prezidenti Donald Trump bilen onuň Rus kardeşi Vladimir Putin'in arasynda geçirilen uzun telefon söhbetdeşligi Russiýanyň Ukraina garşy alyp barýan urşunyň töweregiňde güýçlenen diplomatiýa tagarlalary şu hepdeniň başynda netijesiz tamamlandy. Ukraina bilen Günwatar tarapyndan keskitlenen esasy maksat 30 günlük ýaraşyk baglaşmak, atışygy bet etmek finansyň hem başa barmady. Rus hüjümleri gepleşikleriň dowamyna we ondan soň hem dowam etdi. Ukraina bolsa gepleşiklerden soň Russiýadaky gorunç senagatyň nişanalaryna pilotsuz uçar zarbalaryny urdy. Putin bilen 2 sagat dowam eden söhbetdeşliginden soň Trump wezipä girişeli bäri geçen 4 aydan soň sosial ulgamda çap eden ýazgysynda Birleşik Ştatlaryň parahatçylyk alalasygyny baglaşmak goýunça edýän araçylyk tagarlalaryndan ýyla çekilmeginiň mümkinligini aýtdy. Ol öz saýlaw kampaniýasy döwründe bu urşy bir ýa-da 2 güniň içinde durup biljekdigini aýdypdy. Trump 19 mayda Putin bilen eden telefon gurrungundan soň Truth Social platformasynyň ýazgysyny Russiýa bilen Ukrainanyň arasynda atışygy bet etmek. Iň esasy bolsa uruşun bet edilmek barada gepleşikleriň derrew başlanjakdygyny aýtdy. Ol Vatikany gepleşikleriň geçirilmegi mümkin boljak yer hökmüni aglap goý, proses başlanýan diýdi. Täze duşuk barada ne Kiýewden, ne Moskwadan ses çykdy. Emma Finlandiýanyň prezidenti Alexander Stubb 21-nji maýda taraplaryň inlik hepde ähtimal Vatikanyny teknik derejeli gepleşikleri geçirjegi meňdeýändigini aýtdy. 19-njy maýda Trump bilen telefonuna urlaşan Vladimir Zelenski hem ertesi gün Ukraina netije berýän islenlik gepleşik formatyny taýýar. Ýöne egerde Russiýa real şertleri öňe sürmegini we ilerlemäni bökdürmegini dowam etdirse bu ýerde agyr netijeler bolmalydy. Orsiýet şu wagty çenli özüniň düýpli eglişik etmäge taýýardygyny aňladýan hiç bir işaret görkezmedi. Hasanygy öňden bäri aýdyp gelýän zatlaryny aýdyp Moskwa köplenç ters alamat görkezdi we Ukrainanyň kabul ederliksiz diýip atlandyran pozisiýalaryny tekrarlady. Trump bilen geçirilen gepleşiklerden soň eden çykyşyny Putin uruşyň düýp sebäplerini ýok etmek zerurlygy baradaky mantrany gaýtalady. Russiýanyň bu uruşy hiç bir sebäpsiz başlandygyna garamazdan bar günäni diňe Kiýewiň hemde Günwataryň üstüne atjak bolmagyny dowam etdirdi. Trump gepleşikleriň derhal başlanmagy barada gurrun etse Putin ünsü Trump'yň aglamadyk gurdadyny gönükdirdi we egerde we ýöne diýen ýaly sözleri ulanyp analitiklerin pikirçe Putin ýaraşyk meselesini haýallatmagy, ýygy çekmäge çalışdy. Şu aralykda Moskwa has köp esker toplamagy, has köp ýarag edilmäge we özüniň sögüş meýdanyna ornuny has berkitmäge çalışdy. Onun sözlerine göre Russiya meselem çözgüt ýörelgeleri mümkin bolan parahatçylyk şertnamasynyň möhleti we beýlekler ýaly bir näçe pozisiýany keskitlemek arkaly Ukraina tarap bilen geljekde bolup biljek parahatçylyk şertnamasy baradaky memorandum üstünde işlemege taýýar. Derhal ýaraşyk baglaşylmagyndan ýüze gurmagy dowam etdirip ol çözgüde getirjek ädimleriň degişli şertnamalar baglaşylsa atışygyň belli bir wagta çenli bet edilmek mümkinçiligini öz içine alyp biljekdigini aýtdy. Zelenski iki taraplaryň memorandumyň mümkinçilik bolup biljekdigini ýöne haýsy bir karara gelmedinden öň Ukrainanyň Russiýanyň näme teklip edýändigini görmeligini aýtdy. Gepleşikleriň ýagdaýy nähili bolsa da ilerleme üçin bir näçe uly päsgelçilik bar we olaryň biri territoriýa meselesi bolup durýar. Analitikler köplenç
orsiyetin esasy maksady yer, toprak garbamak däl ýerler. Putinin hakiki isleýän zady Ukrainany boyun egdirmek. Krymdan we Donbasyň bir böleginden başga ýurt we onuň hökümeti Orsiyet bilen dostlukly hemde Moskwanyň bir gözegçiliginde bolsa Rus lideriniň islenlik yer bölegi bilen kanagatlanjakdygyny öňe sürýärler. Putinin öz giňerimli sözüni aklamak üçin ulanan şikaýetleriniň bir bölegi Günwataryň Ukrainany Russiýa garşy bolan ýurda öwrenlik barada aýdýanlaryndan barat. Emma köpler muny Putinin 2014-nji ýylda Krym basyp almak we 2014-nji ýylda Donbassda jeň gurmak, 2022-nji ýylda bolsa Ukraina garşy giňerimli urşa başlamak bilen hut özüniň edenligini aýdýarlar. Her nämede bolsa, häzirçendi Kiýew bilen Moskwanyň arasyndaky iň anyk oňuşmazlyk nokady territoriýa bolup görünýär. 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda Putin Ukrainanyň 4 sewtiniň Donetsk, Luhansk, Zaporizhia we Kherson oblastlarynyň Russiýa degişli bolanlygyny esasy öňe sürdi. Rus güýçleri şol lewrda bu sewtleriň diňe kär bölegini gözegçilik edýärdi we bir häzirem şeýle. Emma Ukraina resmiýetleriniň anonimlik şertinde gurlaşyp bir topar Medved wekiline aýtmaklaryna görä, İstanbuldaky Rus delegasiýasy Ukraina şol sewtlerden goşunlaryny çykarynça atyşyň besedilip bilinmejekdigini aýdypdyr we Kiýewiň bu sewtleriň Russiýa degişlidigini halkara derejesinde ikrar etmegini talap edipdir. Ukraina bu talaplary kabul ederliksiz diýip atlanyrdy we Zelenski şu hepde Kiýewiň öz topraklarynyň çägindäki goşunlaryny hiç ýere çykarmajakdygy barada aýdan sözlerini gaýtalady.